Bir soragy ki köplenç şu günler zeň urup soraýarlar, ýazyp soraýarlar. O şu bolmaly ki siz şi ulamalaň zatlaň adyny tutup näme diýip şolaň aleýhine hüjüm etýärsiňiz. Terror şahsyýet terror şahsdan göňde diýýär. Bir adamyň şahsyýetini hurd etseň, We bir adamyň özüni öldürseň diýýär. Şahsyýetini hurd etmeklik ondan-da göňde diýipdirler diýýär. Onda siz gelip şu form ulamalaryň adyny tutup-da diýýär, öňe sürmekdiňiz. Bir töwri kepleýärler, engar ki şu zatlary biz başlan ýalak. Şu ehanat etýärler, zat şoňa ehanat etýäň diýip aýtýar-da bular. Siz ihanet etýärsiňiz ulamalara diýip. Awala şuny musulman dogan bilmeklik gerek, kişi at tutmaklygy kim başlapdyr? We şu at tutup-da ihanet etmekligi kim başlapdyr? Şuny bir bilmeklik gerek-de. We olaň at tutmaklygyň mukabylynda biz näpirem at tutupdyrys? Biz näpirem berhurd edipdiris? Şuny bagan, ýagny çyndan bir öz jaýynda bilmeklik gerek. Çünki bilmeýän adam pikir etýär, barahym biz at tutup başlanmyka diýýär-de. Biziň üstümizden şoför Marahyň başga kişileriň üstüne hüjüm bolýarmyka diýýär. Halyňky set-de-set ýalňyş gürrüň. Şu wagta çenli men bir ahun mollaň hakynda öňçä men pişgadam bolup hiç bir adamyň aslan äleyhine men keplämak şu wagta çenli. At tutup, hatda şoň hüjresine adyny tutup ýok. Aslan bir muret getirsinler, Kim men özüm öwünçäk Ahun mollaň adyny tutup, hüjresiniň adyny tutup bagly pişgadam bolan bolaýly. Ýok dogrusy. Öwünçä özleri pişgadam bolýarlar. At tutýarlar. Saňa butperest diýerler. Dinini pula satan, mezhebini pula satan, bäş öý türkmeniň öýüni ýykjak bolup beren. Ha, bula ýehudi. Ha, bula bilmeýän döwletiň mozdury agzyndan gelenini. O-da oturan ýerinde däki, CD urýarlar. Jymgada aýtýarlar. Jemaatda aýtýarlar. Fezaý mejazy ýaýratýarlar, ýaýratýarlar, ýaýratýarlar. Olam habar bize gelýär, bizde töweregimizde adamlar bar. Hom sen töwereginde ynanan adamlar bar. Hak terror şahsyýet etýärler. Sen öz şahsyňdan defa etmeseň, sen daşdan saňa şek etýär, sen daşdan mejbur bolup barahym bir şoňa näme bolýar? Kepleme bolýar diýen. O keplemekde ne yaparım bilýäňmi? Ýani men nahaýet nebednuh derset hemişe tagsyrsuz men at tutamak. Teňnahun tagsyr. Ahmedahun Kuranpur tagsyr. Akmedahun tana tagsyr, Täçhumedahun ahun tagsyr. Şulan bir tagsyrsuz adyny tutamzak. Belki men de ynsan, hawa, bir ýüregim ýanyp barşyna, janym ýanyp barşyna azanak söz men aýtmaýan nädirin. Emma biz dogrusy sylagsyz, hormatsyz at tutamzak. Emma olar ikisi pikir etýärsiň, bir zat başlaýarmyka diýip, siz git olaňkyny bir gözläň. Tegin ahun tagsyr tana ýaňy öten ýyl şi Garabulaň ahunçylygynda müň, müň, näçe müň adam oty. Şolaň öňünde hawa. O tebligi diýip at tutupdy, olar kowmaly diýipdi, obadan çykarmaly diýipdi. Ha. Saňa mezhebi satan, dini satan, ha, dini pula satan bäş ýyl türkmeniň mana hem diýanatyny dargatjak bolup 1001 agzyndan gelenini aýtdy. Biz näme etdik? Hormatly Tegnahun tagsyr tana şeý diýip aýtdy diýdik. Ohm ola bolýa ba edep, bitir ehtiramly, sylagly, hormatly tagsyr. Ama Allahun näme bolýa? Ýok, ahullaň abraýyny alyp ýören ahim bular. Bir ynsaf, bir wojdan, wojdan tenha mahkemeist, ke niýaz be gazy nedare, bir sen wojdanyňa ýaşaga goýma-da. O tarapdan Ahmet ahun Kuran bur tagsyr. Fezai Mezazide sesi ýördüpdir. Afganistan, Pakistan aýlanyp gelýär dagda. Nirek barýar, barýar. Amma Allahun diýenler biz tanýas. Hawa. Ahlul beýti adra bima fihi. Öýüň içindäki öýüň içinde habar bar. Biz bilen ýaşap ýören adam bu diýe. Bu diýe döwletiň mozdury bu diýe. Ýehudi bu diýe. Ha, döwlet üçin mejbur etýär diýe. Agzyndan gelenini aýtýar. Bize jogap berýär Ahmet han Kuranpur tagsyr beýle däşi. Oham bolýar Ahmet han Kuranpur o tagsyr bolýar. Biz ýok, biz ulamany ihanet etýärler şular. Ulamanyň adyny tutýarlar şular. Näme diýen ahym? Nagadyr biwojdançylyk, nagadyr bir biinsafi işi. Sen git öňçe olary bir gözle, Täçhan ahun tana da kepleşdi. Allah Taala towfik bersin baba, bir tek dagy meni kepläpdir bir, bir mesjidiň malahym bir iftitahiýetini bir zadynda ässen biz pygamber kabul etmeýän goýupdyr. Ässen malah sünnet okaýanak. Biz gören okaýan kişi bolýar diýe. Nauz billah. Yani näme sen näme biz size näme gorkymyz bar? Biz iki Hudaý diýip atdan abraýdan düşdük. Biz şu ýola girip hak aýtjak bolup biz göň galamzak milletiň arasynda. Biz öňki azamatymyzdan etek düşdük. Biz eger sylag-hormatyň yzyna gezýän bolsak, bize şu ýolma taýpaňyz bize boljak. Ýolma taýpaň içinde gidiň ýolmaçylardan soraň. Men şu labasa girmek hem-de soraň, men şeýle näme jaýgam bardy? We sen şu jaýga bilen şu jaýgada şu ýolma taýpa men atam, atam diýip nagal syýrýarlar. Gadym adyň bir bir gadym bir ýagşy adam bir ady bolup düşüpdir siz. Eger bar ahyman hakyň yzynda bolsaň musulman dogan şu zatlary men özüm öwjek bolaýdym ak. Çünki soralyp dur men şuny aýtýan. Tä şonda hun tana tagsyr diýip biz jogap berdik. Näme diýdi? Içýanjyň tykylygy da biz onsoň munazara çagyrýarsyň, gel oturşaý diýýärsiň. Akmada hun tana tagsyrlary men bir jumga akyladan bi şeref tebliğ diýip sögýär. Olasam tagsyr pir sahip biz näme bi edebi etýär, bi ihtiramy etýär. Nagadyr. Odam ol Toýguja hun tanaňkyny aýdyp ben Toýguja hun tumaç. Ola ekepede wehhabi. Şondan başda bilen ola. Fakat wehhabi diýmem bilýär. O tarapdan ol ýaňky Ahun Keşmiri bar. Gözüňe döneýiniň fakat gadym ýol diýip tutapdyr. Gadym ýol, gadym ýol. Han gadym ýol? Sen gadym ýoluň çyn bolsa gel oturşaýly diýýär biz şoňa. Gelen ak gözüňe döneýin Otam şu taýda musulmandan bolsa nesihat bermek diýen gady hemme ýerde muhtaç nesihat. Ýöne haýyş etýän üçe gitýän şulara nesihat beriň. Eger bir peýji hak talebi tapylypdyr, ýene bir zady tapylypdyr. Ahun molla najur ihanet etýär, siz özüňiz döretdiňiz şony. Men-de şolara nesihat berýän, gulak asanaklar. Içleri ýanypdyrlar, ýa. Dolgul biz diýýär. Gulak asmaýar. Aslynda meňkä gulak asanaklar. Siz özüňiz döretdiňiz şony. Özüňiz ihanet etdiňiz, agzyňyzdan geleni aýtdyňyz, halan kebiňiz diýdiňiz. Ola-da näme? A ola kepläp bilmän gep berdi. Şonuň fezaý mejazy ýok. Indi-de kimiň nirden aýtýarlar boldy, halan kebini aýtýarlar. Kim etdi? Özüňiz etdiňiz. Size ol sylag bilen, hormat bilen, edep bilen, ehtiram bilen siz zatdan berhut eden bolsaňyz bara, bijire bolmardy. Lagal merdim gyzawat ederdi. Falan tagsyr ehtiram bilen kepleýär, bula biehtiram etýär, agaçda biedep diýerdiler. O Ahun Sobhanyň da hem bardy bir nawadan gulak asma başy benden. Allah bilir. Bilmeýän, Erjep Ahun tagsyryň ogluny bilmeýän, o aýdyp bermän, men utanýan şoň aýtýan keplerini aýtmaklyga. Bir kepleri aýtýar ýöne aslan barahym. Otam şu taýda musulman doganlarym şu zatlary mütässir özleri döretdiler. On bir wagtda soraýarlar da, Kuranda şeýtmeklige delil barmy diýýär-de. Kuranda bardan okydan görüň. Tefsiri Kabuli, Hanefi mezhep. Sure Nahlyň ahyrynda dört jamatyň hakyna tebliğ etmeklik aýdypdyr. Udu ila sabil rabbike bil hikme ulamalara delail akly nakly okym ol diýipdir. Oturşaňda diýipdir. Wal mau'izatil hasana umum musulmanlar bilen süýji dil keplemeli diýipdir. Ve jadilhum billeti ahsan Gawulyk bilen oklaşmaly diýipdir. Kim özüňki ters düşünipdir diýýär ýöne. Fe in aqabtum bir tutulsaňyz diýipdir, muanatly bar, ters meslekli bar şu arada. Fakat serfen mugyte içtimaýy derekli bar ahim Hudaý bilen pygamber diýýärler bar. Ella maşallah ştada şola bilen eý etşi ýadak ediň diýipdir. Kim ejaza beripdir? Kuran ejaza beripdir. Men özüm tefsir edemok, gidin tefsir kabylyň gözläň. Sure-i Şurada da aýtýar şuny Hudaý Taala. O kitaby tefsiri kabul edipdir. Wagtynda intigam alýarlar, wagtynda afu etýärler. Her zadyň öz jaýy bar-da. Dälin taýak ýaňyr diýipdir. Tüýjülige ýaraly ten başardan ah saňa. 29 gije gelýär radio görgenden, lap telärlik wagtynda äslen seň öýüň bar talaň talaňa salýarlar. Wehhabi bir zat. Ýa Raddul Muhtarda-da gelýär. O näme? Mined-dini keşfü sidri an kulli kâzib diýýär. Şu zatlara delil bar ýagny. Şerigat taýdan biz ejazamyz bar diýanatdan defa etmeklige. Dinden diýýär. Mine sid mine mined-dini keşfü sidri an kulli kâzib. Her bir ýalançy ki ýalan allap gelip Buharaň ýoly ýene bir zadyň ýoly diýip özüň gapdalynda bukup şerigata ters gepläp dur, şoň perdesini ýyrtmaly diýipdir. Wan kulli bid'iyyin ata bil ajaibi. Ähli bid'at bar, bid'ata mubtala bolupdyr. Ýok, ýok geň zatlary getiripdir diýip. Şolaň mukabylynda durmaklyk, Felewlâ ricâlun mu'minun lehuddimet, eger bir imanly adamlar bolmasa, Allahdan dini külen dargadar göbererler bile diýýär. Allama Şami rahmetullahi şeni Mukaddemi Reddül Muhtarda getiripdir. O zaman şu taýda musulman doganlarym, bihud kefe allanmaň bile, bize müşrik diýe, biziň ulamamyz müşrik diýe, özüne towhidi diýe, ýok hocam, biz Hanefi bilýär özümizi, hiç bir adamyz müşrik diýip aýdan ýa şu wada çenli. Iştiba tutmaň, kefe allanmaň. Kefe töşden öý ýykar diýipdir musulman dogan. Ýöne onuň munuň ýalan kefine allanyp-da bir bihut gyýbat töhmete galmasynlyk. Allah semjen towfyk bersin. Şoşa daýyň aýtjaklar sözüň gysgasy öde özüňiz etdiňiz, özüňiz başladyňyz. Indi-de nälesin geldi muny ýygnaňyz. Bize ehtiram bilen tutýas. Emma siziň mukabylyňyzda şeýdip berile-de bar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.